Türkmenin milli liwatları halkyň däpde suruny, durmuş we ýaşaýyş ýörelgesini häsiýetlendirýän gymmatlyklaryňyzdyr. Her bir gün rowançlyklara, ul üstünlikleri besenýän ýedi watanymyzy, ata-babalarymyzyň, mährem inilerimizin ýiti zekine dören milli liwatlarymyzy asyr nusgada we döwrüwa rowşdy halk köpçüligine ýetirmekde, hormatly prezidentimiziň taýsir taglalaryny netijesinde benet makfatly işler durmuşy geçirilýär. Ata-babalarymyzyň ähli döwürlerde geýýän milli egin eşikleri ihlas bilen sünnälenip tikilipdir. Bugun dünýä ýüzünde uly gyzyklanma döredýän Türkmeniň milli liwatlaryny biçip dikip sünnäläp bejerýän eli hünärli adamlaryň horma sarpasy hasan belinde göterilýär. Bu işler ösüp gelýän ýaş nesillere öwretmekde we miras goýmakda arkadaly gahrman ferdarymyzyň döredip berýän giň mümkinçilikleri ezberli ustalaryň dörejlikli işlemegini ruhlandyrýar. Işini ihlasy ussa derini eýlemegiň aýratyn usullaryny ulanyp, tüssä tutmak, suwa salmak, güne sermek, temizlemek we daramak ýaly işlerini geçirip, derden dürli telpekleri, postunlary we dürli önümleri taýýarlaýarlar. Derini dürli tewigi önümler bilen naryň we hozyň gabagyndan taýýarlanýan boýaglara boýap, derden dürli önümler taýýarlamakda netijeli işler alyp barýarlar. Derden taýýarlanýan önümleriň ählisi ekologiýa taýdyn arasy bolup, insan saglygyna peýdalyk bilen häzirki günleri çenli ul istege ýa bolup gelýär. Biziň ata-babalarymyz ähli döwürlerde derini işläp bejermek we derden dürli önümler taýýarlamagyň kämil usullaryny ulanyp, synowat derejesine ýetirmegi başarypdyrlar. Derden postun, içmek, telpek, çarak, çokoy we çepek tikip taýýarlapdyrlar. Ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän milli ýörelgeleri ýerip, kesiniň kemal tapan ezberelli ussa öz ýetişdirýän şägirtlerine dürli görnüşli telpekler we postunlar taýýarlamagyň inçe ýollaryny we bedeg aýratynlyklaryny ezberlik bilen öwredýär. Olar halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, baý medeni mirasyny, däpde suwlaryny dünýä ýüzünde dawrlandyrmakda we geljekki nesillere miras galyrmakda nusgulyk işler durmuşy ornaşdyrýan gahrman arkadamyda we hormatly prezidentimize alkyş edýärler.